Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoshaçylary, ine bize köp soralar gelip goşýar. Bizim soralara jogaplar anyk bilemizden soňra size hökmen jogap berýär. Ine soralaryň birem şeýle, men ikametim maňa aňardan gaýdymda wiza gerekmi? Yani Türkmenistandan gaýdym. Ýa-da men çalışma iznim wiza gerekmi? Ya transitde näýle bolýar? Näçe neçil transit bolýar? Haýsýadayda. Ine biz bu soralaryň jogaplaryny aslynda bilýärdik şeýle alamyzda. Ýöne biziň hani bu adamyň köp adamyň ykbaryna täsir etbiljek ýa-da şonçy tokoýatly atgadan aradamyz bolmaly üçin bu barada bir resmi çeşme daýanylydyk, bir resmi ýere soraýlydyk. Şondan anyk jogapkerini size ýetirelidik. Ine şu jogapkerli häzir bu jogaby jemläp bir habar hökmünde Ata Watan Türkmenistan.com saýtyna goýarys we hemmesinem soňra bu akşam nähip bolsa Ata Watan TV YouTube kanalyna da aýraty video habar goýarys. Şonuň üçin Ata Watan TV YouTube kanalyna baryň, agda bolun, size şu video gelen hökmen habar gelir. Ine siz anyk jogaplaryny taparsyňyz şonda. Häzirçe hoş, sag bolun. Kanalymyza da agda bolmagy unutmaň. Ýöne saýtda ýerek goýarys, onu ýatlatyp geçin ýene öýerek.